taban adamlar yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadan şäheriniň gurulşynyň ikinji tapgaryna guruljak binalaryň tassamary bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidenti Gyda ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň Moskwada geçirilen mejlisine gatnaşdy. Türkmenistany Aşgabat ýetiştirmesiniň pidalary hatyralany. Aşgabatda täze saglyk goruş edaralary açyldy. Gyda döwletleriniň döwlet ýolbaşçylary resmi tapar bilen Aşgabat şäherine geldiler. Aşgabatda ýokary derejeli iri halkara forum geçirildi. Arkadan şäherine 6-njy Wena baly geçirildi. Daşaryurt raýatynyň bir näçedi Türkmenistanyň magtumul pragynyň 300 ýylyna ýadygarlyk nişany bilen tiýralany we beýle habarlar. 5 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraglyk işleriniň belen serkarda başçy goşun generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nobatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň dowamyna harby we hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň netijelerine garaldy. Şeýle hem mejlisiň gün tertibine ýurtda howpsuzlygy parahatçylygy üçin etmek, harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadan hukuklanyrmak bilen bagly meseleler girdildi. 6 oktýabrda Hatyra gününe Türkmenistana 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesiniň pidalary hemde Söwüş meýdanlaryna wefat bolanlar hatyralandy. Halk akydasy ýadygarlyklar toplumyna gul goýmak hatyra çäresine hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 7 oktýabrda Arkadaş şäher boýunça iş taparyny amala aşyryp, şäheri ösdürmeň ikinji tapgaryny gurulmagy meýilleşdirilýän binalaryň şekil taklamalary bilen tanışdy. Saparyň dowamyna Gurbanguly Berdimuhammedow olaryň bezegi aýratynlyklaryna degişli maglumatlar dinledi hemde degişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Nurberdi Çopanow özüne analan wezipany oňurmanlyk üçin Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäheriniň häkim wezipesinden boşatmak hakynda permana gol çekdi. Bu wezipe Nurnadar Hanurdiýew bellenildi. 8 oktýabrda Moskwada Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň başlyklyk etmegine garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň nobatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Samittiň ahyrynda 2025-nji ýylda garaşly döwletleriň arkalaşygyna başlyklyk etmek barada çözgüt kabul edildi. Gol çekilen resmi nama laýyklykda geljekli guramada Täjikistan Respublikasy başlyklyk eder. Şol döwürde Türkmenistan we Russiýa Federasiýasy bilelikde başlyklyk edeceğiniň borçlaryny ýerine ýetirer. 7 oktýabrda Russiýanyň döwlet başçysyny doglan gününi belledi. Vladimir Putin 72 ýaşynyň dolmagy bilen prezident Serdar Berdimuhammedow we halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gutladylar. 9 oktýabrda Türkmenistanyň paýtagtyna Saglyk goraýyş we derman senaty işgärleriniň günü münasibetli Saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne atly halkara sergi we ilmi maslahat geçirildi. Bu sergi we ilmi maslahat Türkmenistanyň Aşgabat şäher häkimliginiň Olimpiýa şäherjiginiň dolanýaş müdürliginiň başabaş söwüş synaty sport toplumyna geçirildi. Halkara sergi we ilmi maslahata 14 ýurtdan 79-dan gowrak daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň ýolbaşçylary we professor moýlumlary, şeýle-de halkara hyzmatdaşlyk boýunça hunarmenler gatnaşdy. Bu waka münasibetli prezident Serdar Berdimuhammedow foruma gatnaşçylara gutlagy berdi. 9 oktýabrda Aşgabatda 400 orunlyk halkara tagaldyş dikeldiş merkeziniň we 250 orunlyk halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň açylyş dawaralary boldy. Bu dawaralara Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Şeýle hem şol gün Mar welaýatynyň Mar şäherinde arasaçylyk we ketellerin ýaýramagyna garşy göreş gollugynyň täze dolanýarş binasynyň açylyş dawarasy boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany Türkmenistanyň magtumul pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen syýlaklamak hakynda permana gol çekdi. Bu medal Recep Tayyip Erdoğanyň Türkmenistanyň hemde Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmekde, beýik türkmen şäheriniň dörejelik mirasyny öwrenmekde we wagt etmekde bitiren hyzmatlary nazara alynıp gowşuruldy. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Recep Tayyip Erdoğan ýadygarlyk we sowgatlyk nişanlary bilen hem syýlalandy.
Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, lukmançylyk ilimleriniň doktory, professor Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly düýpli ilmi işiniň 16-njy jildi çapdan çykdy. 9-njy oktýabrda Türkmenistanyň Saglyk goraýşy we Derman Senagat Ministrliginde onuň tanşdyryş dabarasy boldy. Täze neşir ýurtda giňden bellenilýän Hünär bayramynyň Saglyk goraýşy we Derman Senagat işgärleriniň gününiň öň sirasyna çap edildi. 9-njy oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalar toplarynyň dolanýarjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk bilen duşdy. Duşuň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Ahmet Çalyk açylyp ulanylmaga berilen halkara sagaldyşdy keldiş hemde halkara fiziologiýa ilmi klinik merkezleriniň gurulşygynyň Çalyk Holding kompaniýasyna inanylmagynyň özleri üçin uly mertebedigini buýsanç bilen belledi hemde bu detgalaryň açylyp ulanylmaga berilmegi bilen gutlady. Aşgabatda Qazaqstan Respublikasynyň medeniýet günleri geçirildi. Medeniýet günleriniň baý maksatnamasy köp türlü çäreleri öz içine aldy hemde Qazaq halkynyň medeniýetiniň sungatynyň gadananlaryny we geljekki meýilleri barada giňişlerini düşünje almaga mümkinçilik berdi. 9-njy oktýabrda medeniýet günleriniň ýapylyş dabarasy münasibetli Türkmenistanyň we Qazaqstan Respublikasynyň sungat ustadlarynyň bilelikdäki uly konserti boldy. 10-njy oktýabrda Aşgabatda beýik Qazaq şahyry we akyllary Abay Kunanbaýewiň ýadygarlyginiň açylyş dabarasy boldy. Açylyş dabarasy Türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemde Türkmenistana resmi sapar bilen gelen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň gatnaşmagyna paýtagtdaky Laçyn teýilgähine geçirildi. Dabara hökümet agdalary, il teýlagly ýaşullar, ministrlikleriň we dolanýarjy edaralarynyň ýolbaşçylary we wekilleri, şol sany medeniýet işgärleri we köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Açylyş dabarasynyň dowamyna Türkmen halkynyň milli lideri Qazaqstanyň prezidentine Türkmenistanyň Maktumoly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna atly ýubiley medalyny gowşurdy. 10-njy oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyna durly ulgamlarda şol sany energetika, ulug logistika we meden insanperwer gatnaşyklar ýaly ugurlar boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmegine we Türkmenistan, Özbegistan, Qazaqstan, Xitay gaz geçirjisi ýaly bilelikdäki taslamalaryň durmuşa geçirilmegine aýratyn üns çekildi. Gepleşikleriň ahyrynda döwlet başlyklary strategik hyzmatdaşlygy hassa pogtalandyrmaga gönükdirilen bir näçe alalaşyga, şol sany Türkmenistan bilen Qazaqstan Respublikasynyň arasynda dostlugy pogtalandyrmak we köp ugurly strategik hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak hakynda jarnama gol çekdiler. 10-njy oktýabrda Türkmenistanyň paýtagtyna durky täzelenen we Germaniýaly meşhur kardiýahirurg professor Hans Meissner'in adı daqılan şaýoluň şeýle hem bu ýerde ýerleşýän Kalbyň şifasy adly binanyň açylyş dabarasy boldy. Bu çäre Saglyk goraýşy we Derman Senagat işgärleriniň gününiň bayram edilmeginiň çäklerine geçirildi. Odal 1970-nji köçe hökmüne tanalýan şaýol Arçavel şaýolundan başlap halkara kardiologiýa merkezine barýar. Onuň ugrunda döwrebap Saglyk goraýşy edaralary şol sany kelle we boyun kesellerini, göz kesellerini bejeriş merkezleri, nevrologiýa, endokrinologiýa, hirurgiýa, onkologiýa we stomatologiýa merkezleri ýerleşýär. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken degişli permanına laýyklykda 10-njy oktýabrda Murat Garraýew Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine 5 tane nemis hünärmenine Türkmenistanyň Maktumoly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medaly hemde ýadygarlyk we sowgatlyk nişanlar gowşurly. Şeýle-de olar döwlet başlygynyň ýene bir degişli permanına laýyklykda Türkmenistanyň Arkadag medaly bilen temsil aglandy. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň 6 sany raýatyny Arkadag medaly bilen tiýlamak hakynda permana şeýle-de olar Türkmenistanyň Maktumoly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygarlyk nişany bilen tiýlamak hakyndaky karara gol çekdi. 10-njy oktýabrda Murat Garraýew Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Universitetine bu tiýlaklary gowşurmak dabarasy boldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow daşary ýurt raýatlaryny Türkmenistanyň Maktumoly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygarlyk nişany bilen tiýlamak hakyndaky karara gol çekdi. Tiýlaglananlaryň hataryna garaşly döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew, Türk döwletleriň guramasynyň baş sekretary Kubaniçbek Umraliýew,
Türk Medeniyetiň Halkara Guramasynyň baş sekretary Sultan Bayraýew, Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Asat Majidhan, Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretärining ornmasary Janeş Keyn, Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Numan Kurtulmuş, Türkmen Awstriýa Jemgyýetiniň ýolbaşçysy Galkynç Türkmen Awstriýa jurnalynyň baş redaktory Neda Berger, şeýle hem halkara guramalarynyň wekilleri, daşary ýurtlaryň döwlet we medeniýet işgärleri bar. 11-nji oktýabrda Aşgabat şäherine Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň binýada atly halkara forum geçirildi. Bu çäre beýik türkmen şahyry we filosofy Mahtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyny bayram etmegiň maksatnamasynyň çäklerine geçirildi. Forum Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başlykyk etmegine geçirildi. Ýokary derejeli foruma gatnaşmak üçin Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Van Haçaturyan, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkian, Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Qırğız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarov, Mongoliýanyň prezidenti Uxnagiyin Xurelsuh, Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Asif Ali Zardari, Russiya Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon hemde Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew Türkmen paýtagtyna geldiler. Mehmanlaryň hatarına Türkiýe Respublikasynyň Beýik Milletler Mejlisiniň başlygy, Russiya Federasiýasynyň Tataristan Respublikasynyň başlygy, UNESCO-nyň baş konferensiýasynyň başlygy, halkara guramalaryň ýolbaşçylary, daşary ýurtlaryň hökümet agdalary, tanymal alimler, medeniýet işgärleri we diplomatlar bar. 11-nji oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Asif Ali Zardari, Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkian, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Van Haçaturyan bilen duşuklary geçirdi. Açyklyk ýagdaýyna geçen duşuklaryň dowamyna iki taraplaryň syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer gatnaşyklary degişli meseleler, şeýle hem özara gyzyklanma bildirýän halkara we sebit meseleler boýunça pikir alşyldy. Ermenistanyň prezidenti bilen geçirilen duşukda Van Haçaturyan, prezident Serdar Berdimuhammedow we Mahtumul Pragynyň goşgularynyň ermen diline terjime edilen neşrini sowgat berdi. 11-nji oktýabrda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow döwürleriň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň binýada atly halkara foruma gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Russiya Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Ermenistanyň prezidenti Van Haçaturyan, Mongoliýanyň prezidenti Uxnagiyin Xurelsuh, Tataristan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanov, Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Numan Kurtulmuşyň we Tataristan Respublikasynyň Ilymlar Akademiýasynyň prezidenti Rifkah Minnixanov bilen duşuk geçirdi. Gepleşikleriň dowamynda iki taraplaryň hyzmatdaşlyklaryň möhüm ugurlary ara alynıp maslahatlaşdylar we iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegiň ýollaryny ketýetlediler. Özbegistan prezidenti bilen geçirilen duşukda Şawkat Mirziýoýew Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygyna özbek diline terjime edilen maktumat we kitaby sowgat berdi. 11-nji oktýabrda Türkmenistanyň täze arkada akylly şäherini 6-njy Wena bagly açyldy. Oňa Halk Maslahatynyň başlygy hormatly mehman hökmünde gatnaşdy. Gurbanuly Berdimuhammedow çykyşynda Türkmenistanyň daşary syýasatyna Awstriýa bilen ýola goýulan gatnaşyklaryň aýratyn orna ýeleýänligini hemde şeýlemeden çäreleriň iki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar berkitmekdäki ähmiýetini belledi. 11-nji oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Mahtumul Pragynyň ýadygärligine gul goýmak dabarasy boldy. Dabara mejlisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlary, harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary, Aşgabat şäheriniň häkimi, Halk Maslahatynyň we milli parlamentiň wekilleri, syýasy partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň, ministrlikleriniň we putuklaryň dolanyş edaralarynyň, Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalaryň ýolbaşçylarydyr, wekilleri, şeýle-de talip ýaşlar gatnaşdylar. Dünya täzelikleri. Amerikalı alimlerden awara topar soňky 2 asyrda ömrüň ortaça dowamlylygynyň salt ýokalanmagynyň epesipedel biljekdigini görkezýän gözlem netijelerini ödüldiler. Chicago'daky Illinois Üniversitetining gözlegçileri adamlaryň ömrüniň uzaklygynyň biologi şägine ýetenini çaklaýarlar. Florida ştatynyň ýolbaşçylary Milton haratatynyň ýakynlaşmasy sebäpli 5,5 milyonyň gowrak ýaşajagyny köpçülik bilen evakuasiýa etmäge çagyrdy.
Hatta şeýle duýduruşlara ün vermeýän ýaşaýjylaryň bu gedek ýol başlarynyň çağısyna ermek kararyna gelenligini, ýagdaýyň çyndakydygyny suwd edýär. Ýa-da awtolow ýollaryna, ulag dokunlarynyň emele gelmegini öňüne almak üçin adamlara ýurdun has çetki ýerlerine uzak fiýagat etmezden, iň ýakyn gaçwatarlarda pena tapmak maslahat berilýär. Amerikalı aydımcı denen Taylor Swift, meşhur kardeşi Rihanna'dan taýlanyp, dünýäde iň baý denen falana boldy. Rihanna inni fanawda 2-nji orna düşdi. Forbes jurnaly Swift'in emlegini 1,16 milyar dolar bahalady. Ol milliarder derece geçen ýylyň oktýabryna ýetmek başardy. Şol döwürde Swift dünýäde aýdymsal çykyşlaryny amal aşyryp 1 milyar dolar gideji gazandy. Aydımcı denanyň bu çykyşlarynyň henidem dowam edýänini bellemek gerek. Ol dekabr aýyna şenli dowam eder. Adatda naşar güýçli ýagyş guru howaty bilen tanalýan Sahara çölüni suwun basmagyna sebäp boldy. Yerli ýaşaýjylaryň bellemeklerine görä, bu ýerde soňky 30 ýyl bäri beýle hadisa duş gelmedi. Marokanyň hökümetiniň berýän maglumatlaryna görä, käbir sebetlerde 2 güniň içinde ýaşyň 1 ýyllyk mukdary ýagdy. Taguni şäherine bir günde 100 mm-den gowrak ýaş hazap aldy. NASA'nın emeli hemralary ýarym asyrlap uğur bolan ýerki kölüniň suwdan dolan ony ýaza aldy. Ynanzagam TV hadisa baýagy netijelere getirdi. Marokoda we Aljerda 20 töwre adam aradan çykdy. Ekinleriň daýlanmagy we daýhanlar ulyetli çekdiler. Fransanyň uly bolmadyk Darnatel şäherine öz boşly ekologik şähere geçirildi. Yerli häkimetler ýaşaýjylara göçürlerden ýanalan çilim gaýlaryny yerli bal arçylaryň öndürýän tagamly baly bilen çalşmagy teklip etdiler. Şähere gatnaşçylardan 1,5 litrlik çüýjäni çilim gaýlary bilen doldurmak gaýş edildi. Muňa hökmünde olara bir gap tebigy arbal berildi. Bu wasalyň şäherin köçeleriniň hapalanmagy bilen baglanşyk çyndaky mesele gaşy görüşmäge gönükdirlenir. Sport ýadylikleri. Sentýabr aýyna uşu sanda boýunça Türkmenistanyň milli ýyldyzynyň turgunlary 2 sany iri halkara ýaşyna dörlü derejeli jemi 8 medal aldy. Ýetginçikleriň arasynda uşu sanda boýunça 9-njy dünýä çempionatynda ýaşyň ezaty ýeňjidi. 75 kg çenli agran derejesinde altyn medal alan Kerwen Muhammedow boldy. Ahmet we Edir Muhammedowlar hemde Gurban Elberdiýew Türkmenistanyň milli ýyldyzyna 1-nji medallary getirdiler. Türkmenistanyň ýaş turgunlary Dohada tamamlanan ýetginçikleriň arasynda tenis oýunçy 3-nji AJ ýaşynda täsirli netijeler gazandylar. Türkmen tenisçileri 14 ýaşy çenli oýunçylaryň arasyndaky oglanlaryň we gyýlaryň ýaşlaryna hormat münberiniň ähli basgançyklaryny elediler. Oglanlaryň arasyndaky ýekelikde 12 ýaşy Ali Gelliýew, gyýlaryň arasynda bolsa 14 ýaşly Ilama Huseynowa 1-nji orny eledi. Türkmenistanyň voleybol boýunça ýaşyr ýygyndy. Kolombo şäherine geçirilýän Merkezi Aziýa Voleybol Konfederasiýasynyň çempionatynda çykyşlaryna üstünlükli başlady. İlkinji oýuny Türkmen voleybolçylary Maldiv adalarynyň milli ýyldyzyny 3-0 gazanyna ýeňdi. İkinji oýunda bolsa Kyrgyz Respublikasynyň toparyny 3-0 gazanyna üstün çykdylar. Bätçigi jemi 6 döwletiň Türkmenistanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Şri Lankanyň, Nepalyň we Maldiv adalarynyň ýygyndylary gatnaşýar. Hesapda parda milli ýygyndylar bir aýra görnüşini oýnarlar. Şondan soň 1-nji hemde 2-nji orny eýlen toparlar finalda duşurlar. 3-nji 4-nji orny eýlen toparlar bolsa 1-nji medallar uğruna bäteşerler. Mehriban adamlar, size getirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.